Berdimuhammedow iki palataly ulgama geçmegi teklip edýär. Synçylar muny nowatdaky gözboýçuluk atlandyrýar. 25-nji sentýabrda Aşgabatyň Ruhyýet köşkünde geçirilen Halk Maslahatynyň 2-nji mejlisinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun kanun çykarjylyk ulgamyny iki palataly sistema geçmegi teklip etdi. Täze teklibe görä iki palataly kanun çykarjy ulgamyň binýadyny Türkmenistanyň Halk Maslahaty bilen Türkmenistanyň Mejlisi wekilçilikli kanun çykarjy häkimiýetiň wezipelerini ýerine ýetirýän edaralara öwrülýär. Onun aýtmagyna görä iki palataly ulgama geçilmegi jemgyýetiň ähli gatlaklarynyň bähbitlerine wekilçilik edilmegine, deputatlaryň halka ýakynlaşmagyna hemde kanunlara gödäwçiligiň güýçlendirilmegine ýardam berer. Türkmenistanyň parlamentiniň öňkü deputaty Halymra Söýünow 26-njy sentýabrda Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşliginde ýurdun kanun çykarjy ulgamyna degişli täze üýtgetmeleriň türkmen rejiminiň halkara jemgyýetçiligi hödürleýän nowatdaky gözboýçulugynyň ibaratdygyny aýtdy. Goşo minberli parlament ýa goşo düzümden ibarat parlament ýurdun içi üçin gerek zat däl. Görediljek zat diňe daşarky siýasat üçin gerek. Şu meselede Berdimuhammedow daşary ýurt döwletlerini öz istedigiçe manipulasiýa diýär, gözboýçuluk edip öz peýdasyny ullanyp biljek. Diýip Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty aýtdy. Ol Halk Maslahatynyň Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna taryhyna ser salyp şeýle tejribäniň netijesizliginiň mundan ozal subut edilendigini aýtdy. Geçmiş taryhymyza seretip Niýazyň döwründe de şol Türkmenistanyň parlamentiniň ähli hak hukugy diýen ýaly elinden alınıp halk maslahatyna berilipdi. Sebäp ol halk maslahaty diýilen zat onu halk saýlan maslahat däl, onun prezidentiň belleýän adamlarynyň ibarat adamlaryň bir üýşmelerini diýip aýtsak biz ýalňyşmar. Diýip öňkü deputat belledi. Ol 2002-nji ýylda Niýazowyň janyna kast edildi diýilýän wakanyň ýa-da halk maslahatynyň agdalarynyň agzalýan wakalara gatnaşdy diýilýän adamlara atuw jezasyny bermeli, daşla öldürmeli diýen ýaly teklipleri bilen ýatda galandygyny aýtdy. Şonuň üçin häzirki ýagdaýda şol halk maslahatynyň geljek adamlary şolar ýa teklipler etmek üçin ýa diktaturany gollamak üçin girizilýän aýdaly bir düzgünlik aýtsak hiç ýalňyşmar. Diýip Söýünow aýtdy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna iň soňky sapar 2016-njy ýylyň sentýabryna üýtgetmeler girizilipdi. Türkmenistanyň Mar welaýatynda Garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda polisiýa işgärleri ýürüýte ulawlar bilen Mar şäheriniň köçelerini aýlanyp, öýsiz adamlary gözleýärler. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçysynyň tasdiklamagyna görä, bu çäre soňky bir näçe gün bäri amal aşyrylýar. Mar şäheriniň içinde polisiýa işgärleri köneje uly ýydy butkaly awtolawda şäheriň ähli dworlaryny aýlanyp, jaýlaryň girelelerini we ýerdeminlerini barlaýarlar. Ýaşaýjylardan öýsiz adam barmy ýa-da gördüňizmi diýip soraýar. Bar ýa-da gördüm diýseň han nirede diýip soraýarlar. Öýsiz adamlar tapsalar ulagy mündürip alyp gidýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 25-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri munyň sebäplerini ýurt garaşsyzlygynyň 28 ýyllygyna bagyşlanyp şäherde arasaçylyk çärelerini geçirýär diýip düşündirýärler. Polisiýa işgärleri öýsiz adamlaryň Bayramal şäherinde alkogola garşy görüşýän adamlaryň saklanýan merkezinde saklanjakdygyny we garaşsyzlyk bayramy geçenden soňra olaryň goý beriljekdigini aýdýarlar diýip habarçy bellidi. Habarçy soňky ýyllarda Mar şäherinde öýsiz adamlary köp görse bolýandygyny, olaryň köplenç köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerinde ýatyp turýandygyny aýdyp şeýlediydi. Öýsiz adamlar iýmit gözleginde mektepleriň töwereklerinde aýlanýarlar. Olar mektep okuwçylaryndan suw, pul, iýmäne zat soraýarlar. Kiçik klas okuwçylar olardan gorkýarlar. Uly okuwçylaryň arasynda olary zat berýän hem tapylýar. Öýsiz adamlar ýolda durýan maşinlardan hem pul soraýarlar. Şeýlede olar musurlary hem döreýärler diýip habarçy aýtdy. Marly habarçy bilen söhbetdeş bolan öýsiz adamlaryň bir näçesi ýurtda bellenýän uly bayramçylyklaryň ýa-da halkara çäreleriň öňü sirasynda özleriniň polisiýa tarapyndan alınıp gidilmegi bilen bagly ýagdaýyň mundan öň hem bolandygyny gurrun berdi. Öýsiz adamlary Muraw etrawynyň Hyrslan Juma Daýhan birleşigindäki garrylar we maýyplar öýi hem kabul etmeýär. Sebäbi bizi öň bir näçe gezek şu öýe alyp gitdiler. Şonda bu öýüň resmileri
adam sanymyz köp diýip bizi kabul etmediler we bizi daşowzaky garrylar we maýyplar öýüne iýerjek boldular. Biz daşowda gitjek däldigimizi aýdanmazdan soň polisiýa işgärleri bizi nire ýerleşdirjegini bilmän Mar şäherine düşürüp gitdiler. Bizi kabul eden bolsalar biz şol ýerde galardyk. Biziň garnymyz doýsa bolany diýip habarçy Marly öýsüz adamyň sözlerini tistirledi. Adatlyk radiosyna bu barada Mar welaýat we şäher häkimliklerinden hem-de polisiýasyndan kommentari almak häzirlikçe başartmady. Garaşsyzlyk bayramynyň öňü siresinde Aşgabat şäherinde raýatlar soňky 4-5 güniň dowamında internetiň haýallan tizliginden we alternatyw aratnyş kärhanasynyň hyzmatlarynyň kadaly işlemeýändiginden şikaýet edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň biri habar berýär. Paýtagtda internet we türkmençäliň aratnyşyk we SMS hyzmatlary kadaly işlemeýär. Bu ýagdaý paýtagtyň merkezi etraplarynda has diýip duýulýar. Meselem üstçi internet hyzmaty arkaly ýurtda işleýän ýeki täk messenger bolan e-moddan hem kadaly peýdalanyp bolmaýar. Bu messenger arkaly daşary döwletlere ýa-da ýurduň içinde surat iýerjek bolsaň ýa-da video jaň etmek üçin uly bökdünslik. Suratlar ençe saat soň barýar. Video jaňlarda bir tarapyň sesi eşidilse, beýlik tarapdaky kynky eşidilmeýär. Diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetde bolan Aşgabatly habarçy 26-njy sentýabrda gurrun berdi. Türkmenistanda häkimetler Facebook, Twitter, Vkontakte ýaly sosial saýtlary, şeýle-de WhatsApp, Telegram ýaly messengerlary pitikli saklaýar. Imo messenger ýurt içinde pitiklenmeýän tilsimleriň biridir. Habarçynyň sözlerine görä raýatlar alternatyw aratnyş kärhanasynyň merkezi ofisini, ýagny 088 gysga belgisine jaň edende telefonu jogap berýän operator häzirki wagt ulgamda ýükleme köpdür, soňrak finansyp görüň diýip jogap berýär. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetde bolan döwlet eýçiligindäki alternatyw aratnyş kärhanasynyň birnäçe işgäri internetiň tizliginiň haýallamagynyň we aratnyş hyzmatlarynyň kadaly işlemezliginiň howpsuzlyk meseleleri bilen baglanyşyklydygyny aýtdy. Kärhananyň işgärleri Garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda internetiň tizliginiň megabit göýgürsiniň ýürüýti pet işledilýändigini aýdarlar diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada alternatyw aratnyş kärhanasyndan kommentari almak boýunça eden ýygyderli finansyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanda internetiň tizliginiň hasda haýallamagy köplenç garaşsyzlyk bitaraplyk ýaly ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň ýa-da iri döwlet şäherleriniň öň ýanyna gawat gelýär.